Ara seni elin alıp dursun söz al bilersin. Sağ olun kardeş, sefederin için. Harmat kardeş. Hı? Sen onu kotenler yok, korubilimli bir köpüğünü bilin bir 2 yaşında yaşayan adam. O zaman bilsin, nemin özüm adaysam, men düşünüp bilen, yani sen aytyanını düşünen. Kim aytsa var, doğru tarafından seyredip gören, o tarafından bu taraftan seyredip gören, düşünüp bilen. Yani men düşünürümü funksiyam bu delme. Düşünürüp bilemem adamlara. Sebebi ne için? Düşündürüp ayda oturna bu canı düşündürülen olur. Sonunu başka sonra oraya onu kafa sam sonra oraya da bana. Sam sonra diye gaharmış uğraşım bilyan sonra. Sonra düşündürüp bilemem ama. Gıyır yan. Düşünür okun. Sonra olur. Şimdi emosyon sonra mı ne? Düşündürüyor. Üyemek şey. Düşünmeli düşünleyen mi ya? Bırakırak. Düşündürüp bilsim yok o delme. Düşünüp bilemem ben. Özün düşünen kim mi orada? Öyle düşünüp bilemem adamlara. Ya orta bilim orta bilim soran. Yok elimde okum yazım yok ben. O zaman bir açık adım şu edek doğru edeceğim harmat kardeş. Şu edek almasak Türkmen halkı yok diye hata etmeli. Yine Kürtler, Buluşlar, milleti yok ama Buluşistan, Kürtistan yapıyor ama bizim sonra kol gideceğiz. Vatanın yurdun yok kol gideceğiz. Hormatlı kardeş, vatandaşlar. O doğru düşünelim, korkmalı bilelim. Ya adam öldürüm yok, adam bir yerine korkuyor yani. Korkmalı elde, korkmamatlık durur. O vatan atmak için korkmak gerek. Kendin önüne çıkmalı. Atavalımız uğraşıp dura, sevişip dura. Şoňa güňünüp görmeliler. Atavalama marken uğraşıp dura. Seni uğraşıyor, seni görüş. O vatan için uğraş, seni vatan için uğraşacaksın. Vatandaşlar. Tek vatan için uğraşacaksın. Şu edek almasan gidye. Türkmenistan yok ondan. Oynayan hemmesini halk korksun deyip edeceğler. Ayaklanmasın deyip edeceğler. Birin yönüne çıkıp son haystanın doğu oturup gözüne seyredip gürleyebilsen son gözleri dilini taka uğrayıp gürleyemeyen doktor. Ben gözüm edip gördüm şu hatları. Doğu oturup aydıp bilsen, gürleyip bilsen senden korku kalır. Gürleyip bilen doktor. Dilini ihtiyaç olur. Sağ olun Fatih kardeşler, sözlerim için, dinleyen için. Olya, Farat. Ýöne neme ýokary bilimli däl bolamsoň aňladyp düşündirip bilemek diýme, ol nemedir? Şu wagt ýokary bilimlilerden hem nemetsek bolup görenler ýokdur, düşündirjek bolup görenler. Olardan sen has ýokardasyň, ýokary bilimlisin. Almurat kardeşimden sen göreýin. Ya bana duşunur, malus şamne. Bir hile olya. Özüm bilip pikirdeş adım var bilen ok. Sağ ol, sohbet kardeşim. Men parakada cevap verecek bolan sözlem sen aýdyp berdin. Men o ömür ýokary bilimim ýok diýip özüňi pes tutma. Taýda ýokary derejeli mertebem var. O 10 san diplomum sen ýylyňdan ýetip bilmeýär. Men görýän adam aýdýan ol sen üçin komplimental. Sen edip oturan işini vatan için çekip oturun däkmeden görýän parakat kardeşim. Sen onun için özüni kem tutma, ýokary bilim ýok diýip. O taýda olan alan bilim hemmesi pula satyn alynan. Sen pikirin hemmesi azat pikir, öz kelläňe geleni, öz görüniň bu durmuşdan çykaran netijendir. Onun için sen ýaly Türkmenistany ýa men ýaly Türkmenistany ýokary bilim al bilmedik galan 100 miňlerçe adam bar. Şolar bir de uraýdýardyr. 107 miň çağı mektebi bardy. Indi şolar 100 miň sokutoran bolsun mektebi ýani Türkmenistany şu dowr kän kabul edilse
7000'den 10.000 aralygy çağı ýokary bilimli bolup bilýärdi. Galan ine 90% şol mektepde näme okudylar bolsa şo bilen ömrüni ýaşap ötürdiler. Şol sany ine senem ýok şu döwrüňe adamsy ýa dogan çagasy bolansa şeýle galyp otaý sen günahyň ýok. Ýöne sen häzir köp saty okap bilip görüp beýleki döwletlerdäki durmuşlary deňeşdirip bizim geçmişdäki bilmeýän ýa bilinen galan taryhlarymyzy okap görüp şu netije geldi. Sen o taýda ýurdun içinde oturan 10 ministrede men sen çalışacak geldi ordan aýtsam. Şen para sen aňy düşünjäň. Sen halka, döwlete, millete täze Türkmenistany berilen adam. Men bakam şol sana berýän. Onun üçin sen olar düşünmedi diýäň başga bir zat, seret bir zat bar para. Bir söz bar Türkmenne. Hayvan alasy daşyna insan alasy içinde diýe. Şu bizim şu ağırlığımız var. Şu 200'lüğümüz, kümsüklüğümüz millette insanlık o içine kadar. Yüze odan bolup bilir adamın. Dağı yalı uğrasam bolup bilir. Yani içine şular yalı korkokluk duygusu ya da yarancanlık duygusu ya birinin hasabyna muğut yaşamak duygusu. Yani o yüze çıkıp duran zatlar. Yani çok hareketine görünýär. Şoň üçin her bir adamyň aslyna seretmeli ýaly şondan gelip çykýar. Şoň üçin o taýda kemsinme, ola düşünen akdyp olar üçin sen alada detme. Olar ýöreýte diýer. Bir günüm hoş günüm namarça olam sağ olam diýdi Azerbaýjanlylar. Şoň üçin olar şo namartlygyň ýolunu saýlap alýar. Sen mertligiň ýolunu saýlap alýar. Ýüzüňe diýmeselerim öz ýanlaryna ýaky ýalňyz galan döwri diýendir parahata dogry diýe dogry ýollar bar ýa biz binamysy özlerine diýen ýeri bardyr. Halka diýmeselerim men sana şonu aýdyp ýöne şu taýda bir goşak bolan zadym bar. Şo niýatyň döwründe şol ýagdaý boldy da o bir yetimlikde ulolan on arkasyna dogan arnasam ýok, pullu bolun ýanky maşgalasam ýok. Onu orslar ýetişdirdi. Şol yetimler öýüne gyzlar batdy, şol urulyp benjilip şo taýdan ýanky bize näme diýler? Arabasy diýilýärmi? Şolar ýaly düşegini giýjetini ýanky şol peşe edip beren o çağı ondan şolar ýaly waswas keseli bar, epilepsiyasi var. Epilepsiya diýmek şol huşuny ýitirip adam titrep ýatar ağzyna köpürçük gelip. Bilen ýa çok kesel bilen çağılykdan kesellep ululanady. Ondan ol adamda epilepsiyeli adamda nähir dünýä garaşy bolup biler, ýa aýdyn, ýa bir akylly adam diňläp bilermi olur? Ýok. Şo samsygy getirip ortaya bilen depamyda birinci sekreter etdi, soň prezident etdi. Soň ondan beterini tapdymyň eline oşap beren getirip bilen depamyda ikinji prezident edip goýdular. Maňa ondan beter ýanky A harpyny şermenni ogluny agzyna açyp bilmeýänini getirip bilen portret edip ullanýarly halkymyzyň öňünde. Bir seredin görün, şu zatlar halka düşündirmeli. Biz nire var ya? Türkmenin haýsy öýüni ojagyny oraçatyny çatmasyn al, şu öýdäki çağalar var. Şular ähli tohumynyň akyllydyr. Ýöne şu çağajyklarymyza ýol berilen bir oýlanyň biz nire var ya? Şunu halka düşündirmeli. Adamlar, ýurtdaşlar düşünün, indi besler. Näçe ýyllap, onlarça ýyllap gözümiz ýanky ýapylgy gün hally bir hili bir ala sarmyk ýagdaýda ýaşapdyr. Biz bu dünýäň adamsy, o dünýäň adamsy, ýa iki dünýäň jahannamy bilemem. Nire bardyk, nire ýetdik, näme üçin halkdan ses çykanak? O bizim şu döwletde göbek garymyz dökülen toprak. Gördük, mert ýaşullaryna gözünden çilim otlaýmaly ýigitlerine gördük. Biz şolar görüp, şolardan görenler, olardan çağalar. Nire gitti bular? Nire ýitirim boldy? Hanby millet? Ýoguny ýetdiler hep Türkmenim. Men şonu aýtjak bolýan. Indi şu tapar o diňe merdan üçin ýa kemin üçin aýdymda. Ol bir danko diýip ol bir erteki bardy.
bütün dünya ya güneş ötşe bolup bütün tokoyun içinde halk ışıksız galını öz ýüregini çykar yakıp ýoly ýaptyl diýdi. Şo ötü ýüresine mi taýpasyna mı ya şol bile ýaşap oturan o bolsun ýaktyl alyp çykmak üçin. Keminämi şol. Yani şol dan konu ya keminäni ýatlajak nesil galjakkan. Eger biz şey demi otursak, ertesi Türkmenistan ile döwlet galyna. Hayp, näme bizim şu toprağımızın aslında 52 trilyon dolar yatıysa onu göz önüne de getirip bilenler. Näme dedi. Eger şu pulu çumahan, şuun kunun hasabını öwür, dene bankta koysaňam, bize bir men pikir edýän bir 100 ya 200 nesil işlemän ýatany da eklep boljak, saklap boljak. Dünýede dene ýa-ni siýahat edip ýörmeli türkmen. Şu pullar ereceli bolsa ýa şu baýlyklar. Bizi şoňa ýetiren haklara, ýurtdaşlar, gardaşlar. Türkmenin ýene bir sözi bar. Yetim ağzı aşa yetmez, yetse burnu gan tutar diye men bir goşuýumda bar. Yani bizim halkymız ýa şu azatlygy çykdy diýip pikir eden günün ağzyny ganatdylar. Şol 91-nji 92-nji ýylyň gurruna diýen mesele. Olya enatalymyz sizinkiler etmändir. Inanypdyr niýasyň şol altyn asyryna diýeli. Täze Türkmenistan onu şey diýip aýtdy. Täze o siýasat ay näme görlähet. Tapdy bir toparda. O halk oýnamak üçin pul çykaran bol, oňa hümmetini gördüňiz. Indi şu zatlardan geçip biz birini üçünji neslini oda berip otursa. Şoňa da halk dymyp çydak geldi. Täsiz ulalýan çaňy. Yani şu kunun ýaşlar. Siz ulalýan çaňyz, ýene talaňyz, ata-babalaňyz, gary kakalaňyz, garanyňyz dymyp oturdy. Indi gelekçide geldi. Ölmelimi ýa galmalymy? Öýdüňiz ýa sizden önün çağalar. Mesele şutaýdy. Mesele diňe keminede de. Kemine diňe simbol. Ene döwrümizin nyşany ýa işaraty. Ol bize aýdyp otur. Ene şonu gördük, görüp otur, geljegimizde bir şeýle eger hereket etmedi. Näme günäsi bar o? Ol onu haýdy döwletiň ol içalsy ýa spionu bolýar, ha? Satıcılar hanan kupolu köştotylar niýatdan maşlap şu mesele. Hemmejinin eden jenaýatyny subutnamamız bar. Indi jenaýatçy bir güne adam üstüne töhmet atýan jenaýatçy diýip barmak çommalçak bolýar. Edip otylar şonu. Halktan gaýtol bolmansyn. Biz hasan indi öz mertebemiz üçin görüşmeli günümüz bar. Ya dymy oturmalym ýene. O kemine öz pikiri, öz akyly, öz dünýä garaýşy bilen şu ýola gel, şu ýola düşdi. Hiç kim oňa ten gel, ýa sen hökman bolmaly diýip aýdyran zat öz kalbyna görä hereket etdi. Biz keminäni daşary ýurda 2 ýyl menden ozalam çykaryp bilýärdik. Diýdik hem näçe gerek. Ýok etmedik. Men şutaýda boljak adamlar şutaýda, dogan garynlaşan şutaýda, ejem bar, jigim bar, daýlam bar. Men gitsekal işleme şutaýda da mümkinçilik bar. Basym ýurda dolanır. Ene oň ağzyndan men eşden sözlem geplem şol. Ýöne ol nirde watana halky ýurda dönükligi daşary ýurda işläpdir diýe. Oturanakmy işläp oturan özleri Orsiýadyň golasyny dawany ýalap otylar Putin, Hytaýyň golasyny olan eline oşap otylar. Türkiýanyň golasyny, Türkmenistan ähli paktasyny, puhtasyny, nämesini ähli ýa tekstilini çykaryp hana Türkiýanyň kedip Türkden çykaryp Ýewropa satyp otylar. Hani Ahmet Çalyk milliarder, Tawançy diýeni milliarder. Türkmenine bir hiç olmayan millioneriň adyny tutup berin maňa. Ýurtdaşlar. Tapyň şonu. Ha? Bolan bardyr. Şol hökümetiň dawany ýalap halky taýaklap, ene şunça adam ýok edeler. Olaň 10 millionyň belki bardyr, 100 millionyň bardyr. Ýöne şolar türkmen halkynyň zähmetini ullan millioner bolanlar. Olar şu türkmen halkynyň ganyny döküp millioner bolanlar. Tapagyny şunu. Emma şu Türkiýedäki milliarder bolanlar. Şu türkmen halkymyzyň çekýän jebiriniň hasabyny.
Durun entak birazcık söwüş görüş düşünmek öňümizde Ukrainadaky o Tymoshenko, Yulia Tymoshenko o ýanky firtaşyny beýlekisini soralamazkan olardan talap etjek milliardlarymyz bar. O gulllara ýeter. Biraz wagt gerek bilen. Bağışlan wagtyňyzy biraz alýanam bolsam şu zatlar aýdyňlaşdyrmaly ýeri gel. Halk bilmeli. Bollu da 32 ýylla bağışlan var ernimizden atdyryp otyr. Özümiziň eýilik etmeli baýlyklamady. Näme üçin? Kimin hatyrasyny? Näme üçin ena talaňyz ölüp gitdi, dermansyz, iýişsiz, innersiz. Jany ýakyp gitdi, näçe adam türmelerde çüýredildi, näçe adam geraýynyň tirýekden ölüp gitdi, näçe adam çykynsyz ýagdaýynda özüniň janyny kassetdi. Näçe adam hani 60 götürümden gowrak Türkmen ýygyny galan eklemek üçin gulçuluk edip ýörse. Biz o talawançylykda ol gulçuluk. Dünyada 4-nji möçberdäki baýlykly millet şeýdip gulçuluk etmelimi? Ana seredin Saudi Arabistany, seredin Dubaýyň ýagdaýy, diň gaz bar olardy. Ya nebit bar. Bizde ho ýerin astyna, ýerin üstüne 30-dan gowrak dürli mineral bar. Gyzyl pula satylyp oturan ýa valyuta. Näme üçin hasabat beren aňyrky deýuslar? Hakimeti basyp alarlar. Yetti inni döwür. Biz şonu talap etmeli. Men sizden hemmäňizden şonu haýyş edýän bütün milletten. Kardeşler, şoň üstünde işleme. Şol döredin diýilýän orluklar indi şuň erte herekete geçmeli. Hani göreli. Onuň aňyrkylar nädip şu halkyň zarbasyna çydaýar. Sag bolun, bara uzagrak görüledim. Wagtyňyzy alanyň üçin bagyşlan. Bolýar, halmurada. Aýça hanyma söz bereýin. Kardeşler, men öz pikirimi aýtmakçy. Birinciden şu Parahatyň aýdan sözüne biraz goşaýyn, soňra da Parahat ýaňy diýdi-de, men bilimim ýok diýdi. Bu bilim ýoklugy bilimiň bolmasy hökman dälmi diýen. Sebebi biz her bir Türkmenistanyň şu wagtky jenaýatçy toporyň edip oturan jenaýat işlerini biz gözümüz görüp duran soň biz bilimli ýaly şu zatlary ele aldyk da gündeme getirdik. Şoň üçin bilim hökman däl diýip düşünýän bu zatlar üçin. Hem düşünmejek adamy saparada diýdi, düşünmejek adamy düşündirjek bolup şu ýola saljak bolmam azar edilmeli dälmi diýdim. Olan bir ondan sonra bu yeňiş men bir zat soramakçy. Eger bugün mejlisiň ýygnagymyz ýok bolsa, bugün şu ýaňy halmuradan aýdysyaly onluklarymyza çağırış edip, onam ýazgy edip goýsak, hem şu keminäni ýurduň içinden 60 sany şaýat zorluk bilen olar şaýat hökmünde görkezipdirler da bir kanun ýagdaýda cezalandyrylmasyna biz garşylygymyzy bildirsek, hem gurucu mejlisiň agzalaryny şaýat hökmünde almaklaryny biz biraz öňje Tuğçanım Arslan kardeşlerimiz bilen biraz çykyş etdik, o hakda da gurrun etdik da şu mejlisiň agzalaryny bizi alsın şaýat hökmünde. Biz şu zatlary aýtsak hem ýazgy etsek diýip pikir etdim. Şolary nähili pikir edýäňiz. Eger mejlisiň ýygnagy bar bolsa biraz geljek hepde galdyryp şun çağırış hökmünde hemen bizim onluklarımız var ýurdun içinde. Şolary çağırış hökmünde ýeki çykyş edip otyr kardeşlerimiz. Cennet hanım çykyş edipdir. Arslan bilen Tuğçe hanım biz 3 olup çykyş etdik. Merdan çykyş edipdir. Ýene kän çykyş edecekler. Bu hakda ýöne şu meseleni orta alıp maslahatlaşyp her kim öz pikirini aýtsa merdan üçin çağırış etsek nähili bolar ka? Şonu aýtjakdym, sag bolun. Bolýar, Aýçahan hanym ýazgy edilip dur şu wagt, gidip dur ýazgymyz. Häliragam başlady ol. Şu tema boýunça bugün keçek nemelemizem hasta men şu taýk nemeleri ýazyp uradykdym. Soraglar ýazyp uratdym da şu ýere. Açyp girip görseňiz 8 tane sorag bardyr şu taýda. Şu soraglaryň üstünde işläp bermeli häzirden. Her kimiň näme pikiri bar bolsa,
Kommet kardeşime söz vereyinmi? İyiymiş, sağ ol. Sesim eşliyor ka? Ýa-ni. Tamam. Ne şuňky bir ýaly bolup durdy aslında ýöne şol düýün tapara bilen hamladan ýene gepleşi bar adatda şariýat hawa diýip şoň dowamy hökmünde mene şeýle serediýän gepleşi. Şeýle bir ýagdaý bar häzir. Türkmen jemgyýetiniň yine Türkmen cemiyeti hayta bir cemiyet alınmadı da şu cemiyetin ayakta durmasını, şu cemiyetin eyle kor başka bir milletlerin, cemiyetlerin yok ortuna kalmasının sütunları var da esas sütunları, şu sütunlarını bundan 100 yıl oğuldan beren, 100 yıl oğuldan beren şu sütunları yeken duk gelýärler, aýyp gelýärler cemiyetin nemesinden. Yani herhalde şu neşeline geldi de aşıratlar. Belki bu neşeli has köp cemiyetin hava olmadı yadan özne. Cemiyetin aydını yadan şu halk köpçülüğüne örneğin o fikrini yetirip bilyen bir örneğin fikrini yetiriyen örneğin cemiyeti peydal hasaplayan bir nemeler var da taraflar var. Şu taraflar ýa-da bilen iýleşmek, kardeşimle merdan konuları şu jemgyýetiň ýokary ösmeginiň esas üçünleriň biri de şu üçünlerden şu taryhdan ýelçýäli aýryp gelip oturýar. Häzir şundan öňkü döwürlerde belki görülmemiş ýaly, ýöne häzirde açyşan görülüp durar. Bundan başka näme gerek halka? Yani düşünýän margatlar. Halka diýmäli, halkyň köp bölegi 30 ýyl mundan şu rejimiň nemeler tarapyndan, rejimiň injenerler tarapyndan diýeli, çok gepleşiklerinde şular alap geçdi. Rejimiň injenerler tarapyndan işlem şu ýagdaýa getirilýär. Yani halkın içinde şu ýagdaýlara düşünüp fiil şuwar tomata şuwar bolup oturan nemeler vardır. Ýokdaşlar, ýyldaşlar düşünýändir hani işleýär. Ben goşap oturmak isleýär ýöne mümkinçilik ýok. Bu mümkinçilik hiç wagtdan bolmaz. Bu mümkinçilik ýa-da bahana gözleýän adam üçin bundan 30 ýyl öňe mümkinçilik ýok. Ol adamlar üçin. Bu mümkinçilik bolmaýar. Türkmenler urnakıl wadaýyny halyndagy kan akıllarına geçýär da ben häzir boljak, dogry boljak, merhuş boljak meýany aýdaýyn. Oturup gyýda diýar kanany bahana diýär. Soňra o bahana kandyr. Bu bahanalar adamlaryň ömrü geçki diýär o bahanalardan. Yani cemiyetiň aýakda durmak üçin hareket edip biljek, ýa boşan koşup biljek. Asarlardan vardır. Şu asarlardan içinde örlerini hakaplap ýöne örlerini goýuny hoş etdiren bolsalar onda fiinçi bolup, tomaşaçy bolup oturmany dowam etmeli. Ýok, men jemgyýetiň şu ýagdaýa düşmesini men göz ýumyp bilemok. Elimden näme goşandym, şonu goşmakçy diýen adamlar üçin 20 Ağustos bir senedir gündür. Bir sancar diýär, sancar aý diýär. O sancaram däl aslında. Başka bir näme? Yani oňun taryhyny aýdyp berdi ýaşurlama. Şu taryh başgaça taryh ýazylmaly, men pikirçe. Onuň üçin düşünýän diýip hata edýän gatlaryň bar bolsa ýoluny aşagyna çykmaly. Hereket etmeli. Häzirçe şular aýtjak. Sağ ol. Howne ýolgyň aşagyndan çykmaly, herekete geçmeli diýen ýerimde menem aýtaýyn, şu neçendi aýdyp gelýärler-de nemeler, illeşler.
videolaryň aşagtlaryna da näme kommentariýa ýazýandyrlar. Ay hani ýurduň içinde ediň-de hereketiniz ýurduň içine gelin bidem demedeli arkaňyzda bolar da diýip. Ine şu wagt hakykatdanam Merdan Muhammedov ýurduň içerisinde siziň araňyzda. Wagtam belli, nira ertiljek digen belli. 21-nji awgusto Aşgabat şäheriniň her kararlyk etrap kaziýetinde suwdy bolýar. Sagat 10-da birden saat. O ildeşlerimiz şu taýda hem Merdan Muhammedowy gorap bilýärler hem de özleriniň geleceklerini halas edip bilýärlerdi şularyň elinde. Arat, kardeşime söz vereyim mi? Oğlum, hürmetli kardeşler. Sizin için sadece soru da ne için konstitüsyon kuruluşu dikkat edecek olardı. Kardeşler, konstitüsyon kuruluş dikilse bunları işlep bilmeye. Bunları hem cinayetkar bular. Ne edip bunu işledin? Bunları halktan korkutup, halktan para alıp, işlet alıp oradan işlet böyle bular. Son hatanı dur. Konstitüsyon hareketi işlete bulan hiç de durmalılar. Ne prezidenti, ne ilçesi, ne ministerlerin hiç de milli polisası, suudu, hem durmalılar. Bulan hiç hem ılımlı bilimi yok, şu derece yetmeye bilimi yok. Kanun o işlep bilen okular. Kanun yok, ondan sonra işlep bilen. Her şunu getirip Avrupa'da, Amerika'da işlep soruyor. İşlep bilmeliler. İnsan derecede pol freyensiyede fotoğrafı tutan söylüyorlar. Karenler yer tut dayhanlar. Eline fiiller tuvadik tut moliyada koyunak bana adamlar hemmeti. O da yetip bilecek bilimi yok. Çok için konstitüsyon kuruluşu diketmeye yol veren nokta. Dikette giymedi boş işinden. Yani şimdi Türk hükümetten kurulmasına ümünü alıyorlar diye. Türk hükümetten yani internet yani Türk hükümetten ne mi diyersek internet devlet Elektron devlet diyecek. elektron devlet olmalı. Elektron devlet hem asasanı orta sıkmalı hem de. Şimdi telefonun üstüne bir oturmalı, algıyın, bergiyin, küftanesi hem lazım banktan kredi çekmeye mi çekecek hem lazım internette telefonun içine edip görmeli. Elektron devlet. Ana son şeydir noktalar. Onlara kolpayan kaydırlanmış var, kaydırlanma oturanlar, minister, başlık, birlikte, prokuror, kaydet, sonra hem de işte boş ya. İş yok sonra. Son şeyin Türk hükümetine kurdurmayacak koyarlar. Elektron devlet olursa dünyalarımla bilmediğimi işleye. İş karadım yani. İş adamları işleye. Dürüdücü adamlar işleye. Onlar adamlara iş yok. Onu bilip dururlar. Özlerinin boş kalacağını, iş kalacağını, köşe dayanacaklarını. Boyun bakacaklarını biliyorlar. Onlara çalışıp boyun bakayım başka işleri yok. Türk hükümetinden kuruluşun olarak koyuyor. Son şeyin isteyen noktalar Türk hükümetinden. Tuduşuna kalmanı isteyenler. Korkuluk gelecek mıdama. Ne mi diyecek, şu olacak, ak olacak, kara olacak. Hiç mi onun karşısına çıkmalılar. Kıyıskarak Mehmet Öreli Arahat izahlarda da Meydan için değil. Ölümümüz için, geleceğimiz sağlamak için, geleceğimiz için çıkmalı. Bu orman vatanımızı. Meydan ne yaşa adamları yok oluyor. Başını kanlı yok.
başına ortasına koyup çıktı. Duruluyor indi. Ayaklanalıyım mehriban vatandaşlar. Türkmenistan yok kolyabından ha. Savurum kardeşe. Sevdim yani için. Bolýar, sağ ol. Sapar ağa söz bereýin men. Tawol yegiş men 3 sanak soraga jogap berjek bolayyn. Däm 3 sanak diýen biri bilen hiç baglanşykly ýa-da kändir baglanşykly ýer bolmadan şunu 3'e bölenýän birinji ýa merdana bildirilýän statýalar okudum da. Şoň birinde merdan ýa daşar ýurt razvedkasyna işleýär, çalçylyk edýär diýip şolar ýalak statýaň demeti bar. Şo arada gysgaçyk demaýdyn. Kemine Türkmenistandan çykyp gaýdanyna 10 ýyl bolan. Çykyp gaýdanda kämillik ýaşyna da ýetmedik. Çağa 4 ýyl 4,5 ýyl mundan öň men bilen tanşanda o kemine ýöne bir ýaş oglançyk okuwyny utorup tek işe başlamadyk. Hiç ýerde işlemedik. Ondan Türkmenistan'da ne yaşamadık, ne işlemedik. Radamın haydıra ne de işlep bileceğini. Buna da bir yani olur yalak buna yumkumu için bir kellerde bir dağ olmalı. Hem gülkünç hem deme. Kemine ben bunu demedem ok. Bunu yetiştiren oğullarımın biri deyip bilecek derecede ben şu keminani dahilet demedleyen orada o buna bildirleyen orada şu buna artı bilen bende olmalı. Ben onunla bir haydi bir devletin bir razvedkasını işleyen olmalı. Ben haydi bir devletin razvedkasını değil, ben Türkmen devletinin razvedkasını işleyen. Adi şu an mi bir iki onu men aýdaýyn. Şoda Türkmen döwletiniň istihbaraty kemiňden bilýän sırlary nämedi. O da men öwreden ýa-da men matlagat beren şu temalary şu istoşniklerden, şu taýlardan öwrenirdim. Bulan köpüsi açyk demelerde badyr diýip matlagat berip ýa-da gepleşiklerde bire atarlan nemeler. Yine şu devlet sekret sarı diýilýän sarı mentide aýdyp bereýin. Bunu men ekrandan çalarak ýangydan bolmagym mümkin. Ýöne onu halk düşün bilmendirmi onçotna bu awet bilemok. Şoň üçin şunu men täzeden gaýtalayyn. Şu devlet sarı bolsa onu sizin hem beňiň bilmäňiz gerek. Bu da ýazgagy diýen boldy. Ähli Türkmen halkyn bilsin. Türkmenistanyň gaz nevit resurslary bar. Şoň 98-de ýarym prosenti mafiýaň elinde. Uluslar arasy halkara derejetindäki mafiýaň o CIA güýjüniň yetmeýän mafiýatyň elinde. O Türkmeniň elindäki gaz diňe şoň 1,5%. Bu döwlet tarapyndan bolsaňyz bu açyk çeşmelerde bar. Informatsiýa. Şunu siz kimden gidilýäňiz? Birinji soraw döwlete soraw. Inni ikinji soraw bunu şaýda tamam diýen döwlet Türkmenistanyň eline däldigini aýtdym da. Bunu aşançyz baýdy. Döwlet gaz resurs vardır. Etaty neme daşar nemelen gözlükgen nemesi şodur. Şo turbo
kimin kuolsa qadam çoňky. Qad kimin kuolsa yurdam çoňky diýip aýtdym da. Şu deme tespit, doğru tespit, şu yanlış yeri bağ olsa Türkmen hükümeti şuna cevap vermedi. Prokuraturası işleyen olsa iş kozgamalılar. Yani iş kozgap bilenlerdir demek hukuk yok, adalet yok demektir. Adalet yok olsa keminenem süyd edip bilen yok. Süyd edecek olsanız ilk üstü atlara cevap vermelisiniz. İkinci doğru. Bu halk ne için korkatında yaşamalı? Yani şuna cevap isteyiz. Biz korku divarlarını yıkın deyip hükümetten hayiş ettik. Özünüz edin. Korku ayetlerini, korku bulutunu, nemesini halkın üstünden ayırın deyip. O siz etmeden halk etmeli oluyor. Korkuyun aşağına yaşamak mümkün değildir. Adam yalak yaşamak mümkün değildir. Bizim çağalarım, gelecekteki doğacak çağalarım şundan şeyle bir elbet tədir alıyor da. Geleceği yok. Oraya diyeceğim yanlış olmaz. Korkuyun neyim için korkutu saklayanız? Ne sebebini ben birinci soruda ayttım. Yurdun sizin elinizde değil. Yurdun bağlılığın sizin elinizde değil. Halkı çok için korkatında saklanıyor. Bunun başka sebebi yok. Şu değer olsa tuğ dedim. Başka sebep bilen bir halkı korkattığını saklayan diyen olsanız o sebepleri aytıp verin. Siz kim olyanızdan halkı korkutuyanız. Korkattığını saklanmalı. Onun isteyeninize isteyen tökmetinizi atıp onun süyd ediyen yalak adamların beynine korkuyunu nemeni sindirecek olyanız. Siz kim? Yani Berdi Muhammed çoğurun nakları diyen siz kim? Siz devletin başında neyen iş ediyorsunuz? Halkı korkuyor. Aslında saklamak için oturumun otaydı ya da şu halka hizmet etmek için oturumun. Sorunun cevabı olmalı. O inni üçüncü soru geçen. Keminden kimdiği belli. Adı, familyası, suratı, doğulan yeri, okan mektebi, soran üniversitesi, eden işi, size karşı, yani sizin cinayet edip görün toplumumuza karşı ehli çıkışları internette var. 2000'den uğrak video var şutayda. Keminen ehliden daha elin ayetine yalak açık. Siz bunu bildiriyen olsanız, okey, onu bu işi nerede alıp barayanız, sizden mi açık edin? Kim alıp barayan? Kağıbada birinin adını ayttık. Kalanın adına mı aydın? Türkçüdü kim bun? Süydü kim bun? Prokuroru kim bun? Ne bildiriyor? O ne cevap veriyor? Advokatı kim bun? Açın. Gidem görülüyor. Sebebi keminen süyd ediyen olsanız, şunu bildiriyen günahınız, şu sayıda da 30-40 adam oturuyor da. Şunun hemmeti edil kemineden hiçbir kemiden şu günahlar bile de bildiriliyor demek. Sen soru edin. O statyanı demedin, süyde çağırın. O kemine oturan adamlardan artık hiçbir zaten bilen yok, hiçbir zaten beden yok. Şu adamlar o bildirilen günahın hem becet paylaşıyor.
Bu da üçüncü neme. Şimdi dördüncüden aydık geçeyin. Çağılan geleceğini bilimsiz koyup geleceğini mahkum etmeye neyle hakkınız var? Ne sonra cevap verin. Kim olacağınızdan bu halkın çağatını bilimsiz koyacağınız. Bilgisiz koyacağınız. İnformasyon bilgisiz siyahat işleme bilim alma hukukundan mahrum edeceğiniz. Siz kim? Buna hiç kim cevap verecek mi? Vermeli olursunuz. Şimdi bolşunu ora emeden soğunlamaydayın 5. Satılan gazın, neftin informasyonu halka hatap vermesen gazına, neftine hava uçuyor. Halk dem için korkulup börünleri belli olan son halk size bunu hetkiliydi. Sağa solu terör mafya yedirmeye mecbur değil. O halk bunu hava uçurur. Siz hatap vermelisiniz. Şu hatabı vermeyen bir adamdan hiç de sormalı hakkınız yoktur sizin. Şu cevaplandırın. Tüy de dişeli. İsteyen tüydüğünüz var olsa, isteyen işlediğiniz var olsa, sülçüğünüz var olsa, gelsin, çağırırsın, neyde duruşmalım orada duruşları, versin sorunu, bir de cevabını verelim. Yönem, bu da atlan hiçbiri anonim edilmelilerdir. Siz bu dünyada ne için anonim işleyiniz? Hükümet değil misin? Halka azap vermeliler mi? İşleyen kimdiği belli değil. Prokurorun kimdiği belli değil. Süydünün kimdiği belli değil. Adamları cezalandırıyor mu? O cezalandıran adamın açık. Ne için böyle namatlayan? Golü ben şunu aydayın dedim. Şu atlayınca son şunu yetirin. Olyar Safara, sağ olun. Halmurada söz vereyim mi? Halmurada sesini de yapıp geplep duran olsanız. Bağışlan mikrofon mesul yakın ayçık bolan lazım. Şu Safara'nın aydı kontrolleri bir huvaydatta o düplü meseleler. O düplü sorular şol özün hökümet dip atlandıran cenayetkar topara berilen sorular. Olur kim aslında gelip bizden hasabat sorar ya bizim vekilimizden, bizim ağzamızdan ya bizim kardeşimizden bular hasabat sorar ya cevap karşılığı çeker ya. Olurun özleri kim? Nahil yol bilen hakimete gelirler. Ne edip basıp alırlar. Ne için halkın tepesine qalab oturlar. Ne için sayılsız bular özler sayladım deyip Oğullarını hoşlap oturlar. Halk katmasana bu zatlar hiç yerine. Düşünüyorsunuz mu? Yani şu tayda şurada cevap soramalı yeri geldi bizim son etmeli. Son açacak bolum. Sağ olun dinleyen için. Olyar sağ olun. Ayçahan hanıma söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Şu yerde men Merdan Muhammedov hakda aytmaly bolsa, onu biz Merdan Muhammedov günahkar bolsa, onda bütün gurucu meclisin agzalary hemmesi günahkar diýip hasaplayan. Eger Türkmenistanda kanun konstitusiyon guruluş bar bolsa, onda şu Daşary işler ministri Reşit Meriyetov hem de Türkmenistanyň Ankaradaky baş konsuloslugy
Mekan İşanlıyev yanlışmasam şoňa yüzlenmek isleýän. Eger Türkmenistanda kanun boýunça Merdan Muhammedowy cezalandyryp sud edilýän bolsa, onda şolardan men hasap soraýan şu mejlisiň adyndan hem öz adymdan şahsan öz adymdan hasap soramak isleýän şolardan. Näme üçin biziň müňlerçe ýurtdaşymyz, watandaşymyz wepat boldy Türkiýede. Reşit Meredow näçe sapar geldi Türkiýe. Näme üçin şolary ya mazaryna baryp bir ziyaret etdimi? Ya şolaryň cesetlerini Türkmenistana aldymy? Ankara'daki başkonsolosluğumuz, Türkmenistan'ın başkonsolosluğu Mekan İşanlıyev bir tapar şu ölen vatandaşlarımıza ya hasta olup Halkın Sesi kanalında näçe sapar bir ayal maşgala çärjegli ýalňyşmasam şu hasta olup ölüp gitdi. Ölmezinden öň konsolosluğa ýalwaryp yüzlendi. Maňa ýardam edin, men çağalarynyň arasynda ölmek isleýän, meni Türkmenistana uğradyň diýip ýalwardy. Eger kanun işleýän bolsa, näme üçin şu watandaşlarymyza kömek etmedi? Men şu ýerden yüzlenýän şolara. Eger kanun bar bolsa, Merdan Muhammedow kanun boýunça biz mejlisiň azasy hökmünde, onda bizi de şaýat hökmünde çağırmaklaryny şu ýerden yüzlenýän şolara. 60 sany şaýady zorluk bilen biýüne insanlary biz seni türmä sokarys diýip gorkuzyp bir pagyza gol çekdirip 60 sany şaýat toplapdyrlar. Oňa derek biz şaýat hökmünde almaklaryny men şu taýdan yüzlenýän. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Hawa hakykatdan hem şu wagt mejlis agdarlarynyň hemmejesini egerde olar kanuny tarapdan Merdan Muhammedow sud etjek bolýan bolsalar biziň hem hemmämizi çağırmana borçludurlar. Çünkü Merdan Muhammedow ähli eden çykyşlaryny ähli eden aýdan zatlaryny şu mejlisiň adyndan etip aýdyp geldi. Hem Milli Halat Etiş Komitetiniň adyndan hem mejlisiň gurucu mejlisiň adyndan aýtdy. Ýani gelip ýöne ýeködi tarapyndan eden bir hereketi däl Merdan Muhammedow. Aýjan hanım, siz ýene eliňizde aldyrdymmy? O ýene elim galdyrdım, bir goşjak zadym bardy. Merdan Muhammedow eger günäkär bolsa, onda tutuş biz mejlisiň azasy şu ýerde 50-60 adam var. Şolaryň hemmesi günäkär diýdim-de. Eger kanun boýunça günäkär hasaplanýan bolsa, biz şonu goldadyk. Merdan Muhammedow o işler alyp bardy dogry. Ýöne şonu mejlis goldamasa, mejlis el galdyryp şonu goldamasa, Merdan Muhammedow hiç zat edip bilmezdi diýjekdim. Doğrudan biz goldadyk. Biz şu işleri içinde biz alyp bardyk diýip düşünýän. Merdan Muhammedow köp iş etdi ýöne, biz şonu goldadyk, biz şoň üçin biz günäkär şu taýda. Eger günäkärleri şaýat hökmüne çağırýan bolsa ýene bir gedek yüzlenýän. Şonu aýtjakdym arkadaş. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Indi buňa günäkär diýmeklik ýalňyş bolar mukadiýan. Sebäbi biziň edýän işlerimiz halky şu rejimden halas etmek üçin edýän işlerimiz. Hemmejesi. Ýani konstitusiýon, hukuky, adalaty ayaga galdyrmak üçin. Ýok edilen konstitusiýon guruluşy ayaga galdyrmak üçin edýäs. Halmurad aga söz bereýinmi?
Sağ olun. Yeňişden başladyň. Men şu soraga jogap bermek istedim-de. Biz häzir hiç bir zada günahkar da merdanam bilen. Eger merdan aýyplanýan bolsa, ol jogapkar diýip aýdylýar-da. Olar bildiripdir. Ýok zatlary, bolmadyk zatlary aýdyp dur, ol öz işleri aňykylar. Ýöne eger şol merdan şol işlere jogapkar bolsa, merdan biziň kardeşim, bizim şol işleriň içinde oturan adam, bizim şolun bildirýän günahyna jogap bermäge taýýar adamlar. O günähimi, günäsizmi, onu diňe adylsy utkesgipler. Şondan soňra adam günählik bilinir ýa-da hasap eder, ýa-da adam özüň boyun alır eden günäsini. O biz bärde bizim günahkar merdaniyalik merdan näme günahsy bar? Günah ýok bu taýda. Töhmet bar, adam üstüne atylýan. Biz töhmetçi däl ýa töhmeti kabul edemler. Ine ýuridik mesele şundan ibaret. Şoň üçin biz özümüzi kemsedici, mertebemizi peseldici sözleri ullanmaýlyk kardeşler. Bu taýda ana ertesi gün olar çykşat, ana olar hem günahkar diýip hasap ede gelen bularym getirer günahkar boldyk. Başy netije çykarmak zorundadyr. Biz günahkar däl, jinayatkar olur. Hakimeti basyp alarlar, dörlüğü olurlar. Bizim elimizde şolaryň bir kanun ýagdaýda 32 ýyllap döwleti dolanryp oturanlar islenlik subutnama var. Şularyň Niýazyňam, Gurbangulyňam, oň dogmasyňam ol çeken ähli halkara şertnamalaryň ýuridik güýji ýok, ýene birgedek ýok diýip men tasdikleýär. Şonuň bir islenlik halkara arbitraj sudy bolsun, ýa-ni bir jinayet sudy bolsun, gaga sudy bolsun, bir subut eder. Kim şolara pul beren bolsa gitsinler özlerinden hesaplaşdylar. Olar halkyň adyndan şertnama baglaşmak hiç ýok. Ne hakkı var, ne hukuky var. Ene şonu düşündirmeli. Şu kun ne merdany suud etmäge, ne de şu Türkmenistanyň içinde ýaşap beren islenlik watandaşymyzy ýa grajdanyny suud etmek bilen hakkı ýok. Bular öýler jinayatkar topar. Şeňmi? Bular enni öz edip oturan jinayatyny halkyň boyuna dakyp gelýär. Halkym şonu kabul edensen, halkyň tepesine şänik döwýär. Ene bar edip oturan işler şondan ibaret. Sağ bolun dinleýän üçin. Bolýar, sağ bolun. Farahat kardeşime söz bereyim. Oğlum, hürmetli kardeşler. Bir doğruyu aytmak cinayet midir kardeşler? Vatanın guramaşak stereotoparın açmadık statistikasını halk hükümetini giyirdecini, nevit kadının pulunun hasabını, adam sanının hasabını, gidin cinayetin hasabını etmek cinayet midir? Doğruyu aytmak cinayet midir vatandaşlar, kardeşler? Konstitusiýada bagamy şoňa doğruyu aýtsaň cinayete çekilýän statýaň var diýip. Bagamy şoňa aýtlar. Doğruyu aýtmak cinayet, öldürüm, cinayetkar. İksana ulanı kalyan şekkär diýip başlaýarlar. Öldürüm günahkar. Doğruyu aýtmak günahkar bolsa. Ya näme o başlyk ýaly ýagurlapdyr, o başlyk awturlapdyr diýip başlaýarlar. Özüm öldürüm uğruna, özüm jinayetkar. Haýsy ýurtda doğruyu aýtmak jinayetkar bolýar täzeden bäri? Täze gidilim kal. Konstitusiýa kardeşler. Bu hakkın täze üçüncü konstitusiýany ütküdip ber bolan doğruyu aýtmak jinayet diýip ýazalanýar bolamysyn? Şondan barkyn diýenler, arkyn segide diýenler. Onu jinayet bolsa diýen hemme ýakşynlar. Urusunda tamam özüni. Hemme baraly. Jinayet jogap berýär. Şol doğruyu aýtmak jinayet bolsa hemme jogap berýär. Hemme doğruyu aýtdyk. Diňe merdanlar. Hemme aýtdyk. Oşa golladyk. Tasdikledik şoň aýdanlaryny. Maglumatlaryny doğru etdiler. Uğurladılar, sattılar.
Zina çeksinler onu Mehmet edip. Tamam vatandaşlar. Bolýar, sağ olun. Melike hanyma söz bereyinmi? Sesiňiz ýapyk Melike hanym. Meň sesim gelýärmi, kardeşler? Gelýär. Ha, onda Melike hanymyň sesi ýapyk bolýar. Näme etip galandyr, telefonu doňandyr. Çykdy. Melike hanym gelýänçe Sapara söz bereýin men. Aýdyp beriň Sapara. Sağ olun. Bu ýene de bir aýtjak nemem, ne döwlet sırrı barada. Şimdi ben döwlet sırryny açaýyn. Kän döwlet sırryny açdym. Ne döwletiň pulu bolmaz diýip aýtdyk da. Hökümetiň pulu bolýan näler? Pul halkynkydyr. O da salgytdan ýygnalan puldur diýip. Şimdi şu hökümetler ýadypdan başlaýyn. Şunu çendi. Kimin näme salgyt tölen barada informasiýa beren yer barmy? Ya da şu informasiýa toplanýan yer barmy? Bu näme üçin şu halka ýetirilen ok, halkyn bilen ok. O döwletiň, hökümetiň borçy kim näme töleýän bolsa, şoň hatabyny ýöretmek, statistikasyny ýöretmek, şonu halka ýetirmek. Bu hökmany zatdyr. Sebäbi bu halkyň puly. Bunu näme üçin döwlet sırryala edip saklaýarlar? O näme üçindigini aýdyp bereýin. Hökümetiň puly ýok bolsa, pulum halkyň bolsa, pulun salan köşkleri vardır. O pullar niýeden alýarlar? Bu hatawyny bermediler. Ondan ne suat akıllı şäher dip şäher satmıyor. Birinçiden hökümetiň işlermi? Akıllı şäherem, samsyk şäherem urýan bolsa, guruluş firmasy ýa-da ýatyrymçy, ýa şolar ýalap bir neme gurur. Hökümetiň ýa döwletiň olar ýalap borjam ýok, olar ýalap wezifetem ýok. On kerişdefem ýok. Näçe hatawyny bermeli, näçe 100% ogurlyk diýer. Ne döwlet sırrı düşünmüşün. Bunu ne kemine bilen bile 75 ayt ne döwlet sırrı şu. Onun ikinci bir sırrı vardı. Ne Türkmenistan'daki mekteplerin tuvaleti deyip demettik. Döwlet sırrıdır şu. 60 adam şayet bir alıp öğren adamlar var. Şu an Orlan demedim. Ne çolong bu näçeti hemmeti değerler tuvaletlen bandite dağ tuvaletlen köçelön tuğrotlarını demelerini iyi veren adamlar. O şolar döwlet sırrı açıldı başka döwletiň demmetine işliýär diýip günä bildirýärler. Bulan sırlar şu. Şunu dinledim. Koşmuşu, döwlet sırryň nämedigini olaryň bildin, o halkyn bildin. Sağ olun. Oğlum. Ýene de bir sırlar var bular. Şu ekranyň öňüne çykaryp berdim kommedyň öňünde, Niýazowyň öňünde iki bükülüp elini oşayan ministrleri, eskerleri, prokurorları, vatan havarlarında
ekrana bermekleri ine şu döwlet sırrını paş etmekdir. Şo döwletiň, şo ýurdun hemde şo taýda, şo ýurtda ýaşaýan halkyň abraýyny, mertebesini ýere dökmek bolýandyr. Şonu watan habarlarynda, ekranda görkezip ona bütün ähli ýurtlaryň adamlary el ýeterli açyp biler ýalyk ýagdaýa eden bolsalar, ine şu hakykatdan ýurduny satmakdyr, ýurduny maskar etmek bolýandyr. O yetkeri yok demek bu yani. Biz Türkmenistan'ı hiç kim goran yok demek. Hawa. Şol anha. Hayat Hanım'a söz vereyinmi? Döwlet syry diýär-de. Döwlet syry bir näme? Döwletiň syry ady üstünde ol bir ýokary makamlarda oturan belli bir adamlaryň ereşebiljegi, bilip biljegi bir goralan sırlar. Döwlet syry. Maňa her kim bu sırlary bilip bilmeýär. Ve indi Merdan Muhammedow Keminani 181-nji madda içalyçylyk bilen ýargylaýarlar da döwlet syryny demekden satdyň diýip 19 ýaşynda çykyp gaýdan ýurdun içinden Kemine. Hiç bir guruluşda ýa goranma guruluşda 17 ýaşynda çykyp gaýdan. 17 ýaşynda hatam 17 ýaşynda çykyp gaýdan. Hiç o razvedkada işlemedik. Goranma guruluşunda işlenmedik. Harby guruluşlarda işlenmedik. Bir oglan devletiň syryny bilýän bolsa, bu syr däl onda. Ha bolýa diýelim syry bilýän eken, onda döwletiň hiç bir guruluşlarynyň işlemeýänligi. Başka tür näde düşünip bolýar maňa? Sag bolun, şunu aýdaýyn diýip. Bolýar. O hakykatdanam dogry, ýani bir adam 13 ýyl bäri ýurdun daşynda gezip ýören, 13-14 ýyl bäri ýaşap ýören bir ýaş ýetginçek seniň sır diýen zatlaryny içinde däl ýurt daşynda bolup öwrenip bilýän bolsa, onu sen hiç şeýli işläp bilemok. Syryňam ýok bolýar onu döwletiň hiç şeýli. Yani yankı Türkmenistan'ın mekteplerinin tuvaletleri, köçeleri. O sır diýenleri şol. Şonu hiç kime aýtdyrmajak bolup, hiç ýere çykartmajak bolubam elleri ýaragly nowata durýarlar şo tuvaletiň agdynda. Mehemesinden tut ähli organ işgärleriniň hemmesine çenli. Ýöne ol bir ýerde, iki ýerde däl, bütün Türkmenistan boýunça, oblast boýunça şeýle. O adamlaryň ýaşaýan ýaşaýşy, obalaryň ýaşaýşy, ýollaryň bolşy, o müňläp adamlaryň beýleki Türkiýanyň ilçihanasynyň öňünde, Russiýanyň ilçihanasynyň öňünde otura duruşlary, ol bir tarapdan Lewat tarapyndan bu Özbegistana çykjak bolup otura duruşlar, ol o taýda bir neme bolar, bir ýangyn bolar bir ýerde. Onsoň adamlar şo ýangyndan nemetjek halas boljak bolup üýüşüp neme gaçyp giderler. Edil şolar ýalyk ýagdaýda. Bunam aýtmaklyk jenaýat bolýar. Näme üçin jenaýat? Siz ediň onda muny. Olar ne şu 21-nji awgustda halkam belletmeli bolýardy tarapyny. Siz azat erkin bir ýurtda kanunyň, konstitusiýanyň işläp bilýän, seniň hem gelecegiň, çağalaryň goragy, seniň gelecegiň goragy, ähli baýlygyň, ýaşaýyşyň goragy bar bolup biljek, goragyna kepil bolup biljek bir ýurtda ýaşamak isleýän bolsalar, onda ine şu 21-nji awgust biziň halkymyz üçin
iň ulu şanslaryň biri. Soňra mene de bir neme bar, ne 1994-nji ýylda bir arastaçylyk geçirýärler. 2002-nji ýylda arastaçylyk geçirdiler. Bular ýurdun içerisinde boldy hemmesi. Şo ýurdun içerisinden gysylyp çykyp indi ýurt daşyna döredidi bir neme. Gatlak, bu halkyň agasyny aglap biljek bir gatlak. Bu ýurt daşyndaky gatlagyň bu edýän hereketine halk dogry baha berip bilmese, onu ýurt daşam daga gider, bundan soňra Marsda, Aýda döräýmese başga ýerde döremeýär. Soňra şu taýdyna bir sorag bar-da, hökümet halka hyzmat etmejek bolsa näme üçin bar diýip bu hökümet? Men Saparaga söz bereýin. Başla ýene de söz alym bolýan. Ýa-ni halka bir cümle Sesiňiz ýapyk, Saparaga. açyk. Gelýär. Ýeňiş senden emedir. O bir halka bir küçücük bir haýyş diýin ýa-da ýüzlenme şeklinde adamlar her kim özüne jogap berýändir. O biri eden o halk galar o bizim halkymyz şeýle de näme de diýilen nemeleri, hekaýeleri oyun, şahsiyet diňe özüne jogap berýändir. Öz hereketi bilen öz öňüni özüne adap berýändir. O çykmady, menem çykjak gel. Ol oýunmady, menem oýunjak gel. Men arkamda hiç kim bolar, men gorkdum, gorkmadym. O her kim öz işi. O ýurtda näme bolýanyny hemmekşi bilýär. Bile bok diýip yalan sözlemesin. O bilmedik kriýanlar bar. Olar ýa-ni pir we breme çümü diýip bir ortadan bir nemesi bar da. Şonnalak ýa-ni halkyň ganynyň görgüsiniň betbagçylygynyň üstüne gazanç edip çaýalak ýaşap ýören türkmenlerimiz bar. Olar görmän biler. Olar ýalak gatlak bilýän her bir toplumunda da bir gizlikleme bolýandyr. Olar üçin bu dünýä bu halkyň derden dert däldir, görüwsem görüw däldir. Olar şowuny bilýärler. Bunu o weçýär, garyp gatar, o geleceği bilen tuğunu bilen hiç işleri yoktur. O gizlice katlaktır. Demle balsan 1%, 1,5% geçenlerdir. Olar bellidir. Ekranlarda da atlı da görüyorsanız başkalarında da atlarını, toylarını, nemelerini. Özüm Türkmenistan'ın içinde däldir. Hem de pullarını daşında soğuyandırılır. Türkmenistan'ın içinde pul soğuyarak ýagdaýlar hem yok. Ýagdaý hem yok da. Onu kalan halk. Geçinem öz ayağından atýarlar goýnam. Şoň üçin her kim özüne jogap berýändir. Halk turmady, menem turmadym diýip nemetjek bolma. Şu tapar edilýän oýun ikinji tapar gaýtylýan 2002-nji ýyl 20-nji noýabryna tança wakat diýip at goýdyk. Şonda bolýan oýunyň kopýasy. Hem ýa-da başga taýdan göçürilen. Birazajyk kakşyk edip. Onam diňe halka gorky salmak üçin edilýär. Siz halka näme üçin gorky saljak bolýar? O halka gorky salmak üçin edilmeýän bolsa, bu zatlar açyk edilýär. Yapy edýäniň sebäbi jenaýat edýäniňizi bilýär. Bilip edýärdir bu zatlar. Bir hökümet
Bu döwletiň içinde adalet işleyen bolsa, adalet näme üçin gizli bolmaly? Büyükler, adwokatlar, prokurorlar, tülçüler hem anonim bolmaly. Şoň üçin siz gorky imperiýasyny yıkmaňyzy haýyş etdik. Siz bunu beketjek bolýan. Gaýtan tersine diýerler. O siz bunu yıkın diýäňiz bolýan. Bu döňküsdenem berke diýär. O edip bilýän dadyňyz bolsa da näme diýäňiz. Biz şeýle düşünýäris bunu. Halkam şeýle düşünmedi. Başgaça düşünýüşem ýok. O şoň üçin halk öz kararyny bermeli. O her şahs özüni bir adam hata edýän erkek göbekli. Aýalar bir adam ýok. Olaňam günüňäl o çağalary gelecegi ýok. Boljaganda ödürüp itin ardaýagyndan suw içýärler. Şu adam öyle kötüýü diýip bölenler var. Yani demeli işi katnaşanlar var. Daýda bir 20-30 tane adam var. Ular hem bizi atlaryny bilýär. Anonim ediber. O kemine denem Merdan Muhammed denem o şu oturulun neme ikbarından sizin ikbarınız o haterbet bolýan ne de aýdaýyn bir ýerde ýaryk goýun. O şu rejim dowam etdi. Ýene aňarty bir ýylyň içinde 70-80% topuňyz atylýar. Sağa çuwalaňyz bilen. Bunun için bu zatlar bolup gelen zatlar. Atacan 25. noýabryň iň uly gahrmanydyr. Fuat Rahim diýer işine diýer. Nirde şolar? Başka da bir topar var. O bolýan zatlar hem de açyk. Näme bilmediklerini bolup gorkýan, gorkamok. O çykdy, men çykjak. Halk golun tepeden näme etjek diýip. Gelip den için nedin diýdiler. Bardylar. Merdandan başga da 89 tane adam var şurada. O 89 adam benim kaptanına yine de bir 10 köpeldim şöyle adamdan. Ana içinde o inne bakana tapjaktı. Ertiretin bakanağı yoktu. Çünkü karar sizden geleceğiniz size gerekli netice çıkarman gerekiyor. Aýdaýyn dedim, sağ olun. Bolýar, sağ olun. Para. Hakykatdanam şu bizim geçen 30 ýylky taryhymyzda seredýas bolan şo bir senariýalar, şo bir taktikalar oýnak gelýärler de sebäbi bu näme üçin üýtgösün, ýani üýtgödüp bilmeýärler. Çünkü rejim şo bir rejim, şo bir köni rejim. Şo köni tekeben metodu, taktikasy boýunça işläp gelýärler. Başga hiç üýtdüşik zady ýok. Şol başga bir adamlaryň üstüne aýyplama bildirip, ine şul etdi, şul adam günäkär diýen ýalyk ýagdaýlarda müňlerçe adam ýok edip gelýärler. Arslan kardeşime söz vereyim. Sağ olun kardeşim. Yani soradınız da halka hizmet etmeli hükümet näme üçin gorku salýardy. Indi men şu hükümetteki oturanlara haýdasym gelýärdi. Indi siz ertesi saat 8'den barıp 8 saat işleýäňiz, hükümet bolýaňyz. Emma öýüňize gelenden soň siz hükümetde hele siz halk bolýaňyz.
ya sizin öýüňizdäki oturan maşgalaňyz, çağaňyz, eneňiz, ataňyz. Bularam siz hökmet bolduňyzda olaram mı hökmet boldy? Ýok. Elbette olaram halkyň içinde, özüňiz hem halkyň içinde. Bu rejime hizmet edip neçe gün hizmet edersiniz, neçe gün oturuyorsunuz. Yani kardeşlerimiz aytıp geçti. Sizden önkülerin hem külünü çıkardılar. Ulanıp zıngyarlar deyip. Bolar hakikat tarihte gaytalanı oturan. Indi şu halkımıza yüzlenesim geledi. Siz hem sesinizi çıkarmayın, imsimcik, bana gelmez diyen düşünceleriniz bilen otursunuz. Yavaş olun, sesimi çıkarmayın, işmedin, işmetsem şu doğrusu deyip, ediyen işiniz hemen öykelemen, katı görmen, birisinin hizmetkarı olup yiyoruz yat yurtta, sesimizi çıkarman. Indi şu gara hizmet bilen, kovdurmuş yaşayan olsa, bir halka demeyin, tutuş materik, Afrika materiğini göz önüne getirin. Şolar, şu yurtlar ne ile derecelerde silahlanmalı, govu, yani kovdurmuşda yaşamalı adamlardı. Ulu tutuş materik boyunca. Ama onun yalı imsim yörep, kovdurmuş, yani gara hizmet bilen kovdurmuş edinip olmayar. Elbette bizim hazırki boluşumuzda, durumumuzda. Bu 52 trilyona biz bizim hakkımızdır. Şuna çıkalım. Kardeşlerimin ayıştık. Bu en sonki şansımızdır. Bunu sıptırsak, hazır o gizimi daşar yurda alıp çıkın diyeniz. Ondan son hazırki daşar yurtta durup cay salan caylarınızlar olara çelde satma adam almaz. Alıcıya tapmarsınız. Direkt taşlap kaçacaktırınız. Şonun için bir oturup pikirlerin vaktimiz az. Benim şuları koşayın dedim kardeşler. Sağ olun. Bolýar, sağ olun. Hayat Hanım'a söz vereyim. Düşe yurdun içindäki rejim bir 32 ýylyň içinde gelen rejim däl, bol 1917 däl 1881-den beri gelýän rejim mi? Ýöne ýa-ni 1917-de bolşevikleriň eline geçmesi bilen neme döredilýär? WÇK döredýärler-de häzirki biziň Mahkama Milli Howpsuzlyk diýip oturan guramamız şu 1917-de WÇK diýip döredilýär we munyň tarih boýunça atlary değişip gelýär bilen ýöne şu bir politika ýa-ni gizli polisiýa özüm palnamoçyasy Patekan bolan dron ýerinde nemeti suçsuz zatsız intihany at bilme derecede palnamoçyasy bolan şu döwürde şu ýustisiýa nemesem narkomadam öňüne çykyp bilmendir da şu WÇK-nyň şondan bäri gelýän neme dawy rejim şu nemede Milli Howpsuzlyk häzirki diýänimiz bulam esasy nemesi da bulan karatilni organy şu karatilni sistemanyň indi şäherki Türkmenistanyň içindäki ýagdaý bar ha dememeň diýär Staliniň 37-38-nji ýyldaky repressiýalar bardyr. Şo wagtam NKVD bardyr. Diýjek bolýanym şol NKVD-nyň başynda Yagoda, Yezhov, Beria diýen ýanak bütün Sowet Soýuzy diňe ady bilen titredip oturan adamlar ine Yagoda bilen Yezhova tohum tiýji bilen özlerinden gynap tohum tiýji bilen atyp ýogatýarlar. Berida Stalin ölen soň onu atyp öldürýärler. Rejim şeýle bu rejimde pensiya çykyp aktyklaryň bilen oýnaryn, rahat ýaşaryn. On ýanakda çok bir rejim özü ýok etýändir. Ýa-da daşary ýurda gaçyp giderini gaçyrmazlar sizi daşary ýurda. 1 ýyl, 2 ýyl, ýa adnarazowy perçatkalar bardyr ha. Şo ýanak ullanarlar, atyp zyňarlar ýok ederler. Şunu diýjek boldum. Sağ olun. Sağ olun Hayat Hanım. Doğru. Haydar Tapara. Diýme Hayat Hanım burada diýan ýatlatdy.
beni halk düşmanı yapan iki tane atmada biri Muhammed Nazarov beylekten Otudov Murat Otudov diyorlar. Ne şolor men şolon klienti o bar çölüğünün ben üstümden iyiydiler. Meni halk düşmanı yapan. O şolon ıkbalını yatladı Melia'da. Yani Rahmanova bunu adını aydıydayım. Onun beylek Muratlara, bu topur Murat var şuradaydı. Yalan Murat, çakma Murat, çın Murat. Ne şolon ıkbalını siz öz kardeşiniz olun o biliyesiniz. Onu tam paraga yaşatmıyor. O kemiğine de sizden son yaşar. O cesedini öngünden geçirirler sizin cesedini kemiğine. Bu ıkbaldır. O kâte ıkbalam siz adaletini emretmeseniz kâte tevigat böldü. Adaleti dikeldiyendir. Ben öngünden o sizin kardeşlerinizin yüzlerce cesedini geçirdiler. Şolara hizmet edip sağın teni bilen demetip göründü. Şonu yatladan neydim? Gayet tanıp yatladan son neme yatıma düştü. Şolun ıkbali. O sapara men pikirimçe şu wagtky şu mehemen işgärleriniň hem bir şanysym kadýan şu merdanyň ýagdaýy. Eger şolaram şu merdanyň tarapynda durup şonuň awatlyga çykmasyny hemde halkyň ayaga galan wagty halka ýardam etmeleri olar üçin bir şanysym kadyp görýän zat. Yo içinde bu zatlara düşünýärler. Bu topar bilen gurlaşýar. Düşünýärler, o bilýärler. Men şolon ýatlatmasy bilen ýadyma düşýär-de. Bizde näme boljagyny bilýär diýerler. Köp akly ýetmeýänem ba bolun öňe köpüň akly ýetýär bu zatlara. Sebäbi şaýat, bular ýalak şaýat. Gerek gel edilýän adamyň hembesi jenayet bolan soň şaýat. Näme de soň şaýat bolýar-da. Soň onuň ýa paçkalap, täzelep durmaly. O şol soragy çeken adamlar bar-da ýurduň daşyndan baranlaryndan soňra soragy çekýän ekenler. Soňradam ellerine bir kagaz berip al şuňa men şaýat diýip nemäňiz çek diýen ekenlerdi. Ýazda. Şo zadyň öýle hem jenayatda. Bu adamlar içindäki näme ýaşandygyny okak görjek bolsalaram, ýok sen okamarsyň şunu diýip çalçak goluňy çek bol derraw diýip etýärler diýdi. Şonu etdirýän adamlar ilk bilen ýok ediljek adamlar ana şolar özlerim ýol başçylar bilen bilelikde ýok etýärler. Ben deme ruhadın ulen yine bir nemani devlet sırrını ya şpiyonu ihbar edelim böyle. Yine Raşit Meredov vardır. Ne ortun agayiptir şu. 100%. Orsun köpeği. Doğru ne mesaydayın. Ne şu şeyle dev olsa o tuğut etsin. Ben Türkmenistan'ı işleyendim. Türkmenistan'ın daşarı yurtta ilçileri vardır. İlçihanaları vardır. Yeke biri bir Türkmenin bir derdine yaran yeri yoktur. 30 yıl. Ne şeyle işleyen olsa hiçbir yerde yine ehli Türkmen'den sorak görün. Türkiye'de 50-60 tane adam öldü. Birden olmadı 10 tane münglerden geçiyor. 2 müng mü, 3 müng mü?
Mazarlyň ýarty türkmen. İlçin kesişken. Ya çıktı mı? Hep blok kim işleyenini toran. Türkmen işlemeyen oldu, birini işleyen olmalı. Ana işte onu demek özleyen olsanız ne ihbar ediyen. O tuğut etmeler olsa gelin sonra edin ben tuğut edip vereyim şunu. Kimin haytır avvetka işleyen? Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Hayat Hanıma söz bereýin. Şimdi şu ýerde näme açlanmakda bir zat ýatla geçecekde. Geçellerde Arslan İldeş diýdi da bu biziň polisiýalara raznaryadga gelýän eken her ay. Näçe tanak adamy näme türmäge goýbermeli, basmaly. Ene şol näme de okudum da Staliniň döwründe, şu repressiýalar döwründe her oblastda raznaryadga gitýän eken. Näçe adam atyp öldürilmeli, näçe adam türmelere basylmaly. 2019-njy ýylda Gorbaçowyň şu Ukrain jurnalisti Gardon bar, şoňa beren nemesini dinledim da, interwýusunu dinledim. Şonda Gorbaçov diýär, meniň diýen neme şol repressivnylaryň nemesini açdylar, bir kısmyny arhivini. Şonda şu arhivleri okudum diýär da, arhivlerde her oblastda 10.000 adam atmaly diýip neme raznaryadga gitýän eken. 10.000 adam her oblastdan atylmaly. Yani şol rejim ine şu atam yurtun içinde raznaryadga gitýär. Her welaýata polisiýa her ay näçe adam basmaly. Bu da halka gorku salmak üçin etýärler mene. Şol nemeden bäri dowam et gelýän rejim da. Şunu aýdaýyn dedim. Bolýar, sag bolun. Tam bir epetli oğlu cemleyelim bunu. O jemläsegem bolýar. Meňem näme togumy döşdi, telefonumy darýady. Etdiýär diýeýin gaýta şu dynmanka jemläli. Bolýar, da illeşler bugünkü ýygnamyzy tamamlaýar. Gatnaşanlaryňyz üçin hemmäge köp sag bolun.